Belkan öýü. Gadim wagtlar bir tokoyda ähli haýwanlar bagtly ýaşaýan eken. Ýöne şol tokoyda ýekeje bir belka öz durmuşyndan närazy eken. Bir gün ol belkajyň öz hiniň ýanyna aglap oturany gara-gara görýär. Şeýdip olar gürleşip başlaýarlar. Ýanky garga, gadyrdan, gözlüňden ýaş akýaly. Saňa näme bolýar beýle? Maňa aýdaý, näme bolany? Belkim men seň derdiňe çäre taparyn, he? Onda ýanky belkajy. Sen men göz ýaşymy näme edip diňdirjek, ey garga dost? Tokoydaky ähli odan agaçlar eýeli. Iň kiçi hemem iň oňaýsal jaý menki. Men halis darajyk ýerde ýaşamakdan iýerdim. Giňirek, rahat jaýda ýaşasym gelýär. Onda ýanky garga, saňa geň alaýmaly. Şoň üçin bir aglarlarmy? Geň jaýym bolsa diýen bilen, näme sen ýolbars çagyrjakmy öýüňe? Gülkimi tutturýaňa, sen hiniňe bolmany 4 tany belka sowjak. Gözüni şeýle bir ýokaryk dikseň, saňa köşkü eýwanlar hem darlyk eder. Şu sözleri aýdandan soň garga uçup gidipdir. Belki bolsa oň sözlerini aslaha diňlemendirim. Bunlarda bir gün tokoýa çyrlak möjüjüge gelýär. Tokoýa gelen bu täze mehmanyň şeýle bir hoş owazy bar eken. Çyrlagyň aýdýan aýdymlarynyň sözleri manyly eken. Ol aýdym aýdyp hemmelere öwüt berýärmiş. Kim barp çyrlagyň aýdymny diňlese, gam gussadan saplanýarmyş. Oň şeýle ukybyny gören gara-garga çyrlagy gamgyn belkanyň ýanyna ýeripdir. Gapysyna çyrlagyň oturanyny görüp, belki begenipdir. Ýanky belkajyk gulajaklaryny keýerdipjik çyrlagyň çalýan sazyny diňläpdir. Başda ol ony diňlejegem bolmandyr. Ýöne soňa waka oň sazy belkany özüne maýyl edipdir. Şeýdip belkanyň gussasy aýrylypdyr. Gelin bizem çyrlagyň aýdymyna näme diýilýänini diňläliň. Ömür geçýär şeýle bir tez. Bizim wagtymyz çäkli. Garry bol, ha ýaş bol. Ýaşary tünegiň bar bolsa begen. Pışwagan jaýy egninde dämi? Görgüliň öýüne mehmanam gelenok. Göwnün jytman, gadyryny bilmeli. Her bir pursadyň. Gadyryny bilmeli, ajap ýaşaýsyň. Bar zat geçer, izledi ýaşlyk galar. Nerede ýaşasaň da, ýanyňda seni söýýänler bar bolsa, näme gussabatýaň? Gel gowsy, goşul aýdyma. Goý, sazym hiç könelmesin. Sözlerimi hemmeler eşdin. Şeýle günler geler, menem giderin. Şonna aýdymmy hemmeler aýtsady. Belki çyrlagyň aýdymny diňläp, öňkü pikirlerinden utanypdyr. Ol aýdymyň sözlerinden sapak edinipdir. Şondan soň ol özüne ýok zatlar üçin hiçem gamlanmandyr.